Yüzümde yakkal bar, visnoşka bar, dürtüň ýyllar bar, nädip aýyrmaly, nämese bor diýip soraýarmy. Nämese bolarka? Yakallar. Medisinada yakallara melazma diýilýär. Ýagny deridäki melanin adly maddanyň aşa köp öndürülmegi netijesinde emele gelýän gara tegmiller aýdylýar. Indi şu melazmanyň emele gelmeginiň ýüze çykmagynyň bir näçe sebäpleri bar. Birinji, günüň şöhlesi, gormonal naruşenýeler, imisiňdirşiligimyň näsady işlemegi, şeýle-de bagyryň hemde öt haltanyň näsadlyklary netijesinde ýüze çykýan. Günüň şöhlesinden nähili goranmaly. Hemişe aýdýan SPF 30+, SPF 50+ hökmany suratda howa bulutly bolanda, jylatilny öýde bolsaňyzam SPF kremlaryňyzy ulansaňyz has howy. Bu näme etýär? Bu melaniniň önümçiliginiň öňüni alýar. Köp öndürülmeginiň öňüni alýar. Ikinji, uhodymyza vitamin C oşýar hökmany. Vitamin C näme etýär? Ýüzdäki tegmilleri ýagtylandyrýar, ýagny asfetläýär. Ikinji, niacinamid, geli, sywrotkasy ýa bolmasa-da kremini ulansaňyz bolýar. Munyň esasy berýän peýdasy ýüzüňizde dürtük bolany, nädogry sıkylan dürtükleriň ýüzünden galýan ýyzlar soňa wagtyň geçmegi bilen pigment, tegmil bolup galýar. Şolar aýyrmana kömek edýär. Ýene-de azilain kislatasyny goşup bilýär. Azilain kislatasy hem melaniniň önümçiliginiň köp öndürülmeginiň öňüni alýar. Retinol. Retinol hem ýüzüň ýygyrtlaryna hemde ýüzdäki pigmentlere garşy gowy göreşýär. Ýöne esasy zat, bellemeli zatymyz retinoli öz başda ulanmak jylatyny bolanok. Sebäbi retinol bu vitamin A aktivny elementler bar düzüminde ýüzüňizi ýakyp bilýär. Şonuň üçin ýüzüňiziň ýagdaýyna görä hemde retinoluň prosentine görä öz kosmetologuňyz bilen habarlaşyp, maslahatlaşyp ulansaňyz has bolar. Proseduralardan ýüzüňize peelingler, dermapen ulansaňyz, şeýle-de lazerni terapiýalar, ýagny BBL has hem ýüzüňdäki tegmilleri aýyrmana kömek edýär.